10. asırlarda Orta Asya seviyetinde Oğuz tayfaları Seyhun ve Ceyhun boylarında yaşayardılar. Bu dövrde Oğuz Yabuğu devleti kovşap başlayar. Oğuz Yabuğluğunda At Avray dağları aşan Dukak, ok ve yay ulanmakta ustad bolandığı için Demir Yaylı lakamını götürüptür. Dukak'ın güç terk ederek ustadlığı ondan son nesillerine hem geçiptir. Onun oğlu Selçuk Bey, ahtıkları Çağrı ve Toğrul Beyler gelecekte yerine getiren işler bilen tarihin akını ütketmeyi başarıyarlar. Beyik Selçuk devleti öz adını Oğuzların kınık tayfasından bolun Selçuk Bey'den alıp gaydıyar. Selçuk Bey Oğuz Yabuğu devletinde koşun serkezi hükmünde hizmet ediyerdi. Käbir düşünüşmezlikleri göre Oğuz devletinden ayrılıp takminan 967. yılda Cen şehrine gelip yerleşer. Selçuk Bey ve Oğuzların bu dövrde Ayretin devleti ya da yurdu yoktu. Giden yerlerinde olur sığdırmayardılar. Şehirde de göçebe şeklinde göçüp konup yaşayardılar. Bu dövrde Oğuz tayfalarının ehlisi Müslüman değildi. Selçuk Bey'in maşgalası Musevi yani Yevrey bolunduğu aydılar. Selçuk Bey Cen şehrine gelindi bu yerdeki halkların ehlisi diyen yalı Müslüman boluptur. Ol hem bu yerde İslam dini kabul edip Müslüman bolyar. Selçuk Bey'in Mikail, İsrail, Musa ve Yusuf adlı 4 oğlu boluptur. Mikail, gayrimüsülmanlara karşı bolan söveçte vefat bolyar. Şol sebäpli Mikail'in iki oğlunu Çağrı ve Toğrul'u asas Selçuk Bey yetiştirýär. Mikail'in ayalın bolsa maşgalanın gadimde gelýän däbine göre täzeden oğlu Yusuf'a durmuşa çykarýar. Selçuk Bey Cen şäherinde öz beyligini gurmagy başarýar. Oğlu Arslan bolsa Buharanyň golaýynda ýerleşýän Nur diýen ýere göçüp gidýär. Bu dövrde goňşy döwletlerden Karahan ve Saman döwletleri arasında dartgynlyk itileşýärdi. Karahanlar Saman topraklaryny ele geçirmäge synanýardy. Saman hükümdary İsmail bin Nuh el-Muntasir 1003. ýylda Cen şäherine gelip Selçuk Bey'den kömek soraýar. Selçuk Bey hem bu teklifi kabul edýär ve Karahan hükümdarynyň gyzy bilen öýlenýär. Sonra oğlu Arslan Yabuğu'nun serkedeligindäki koşunu İsmail bilen birlikde Karahan döwletiniň üstüne iýerýär. İki tarap Samarkanda 42 kilometre ýakynlykda ýerleşýän Kuhek diýen ýerde bolan çakynşykda Karahany serkerdesi Subaş degen ýeňişe serwar edilýär. Bu habary eşiten Karahan hükümdary Ilik Han Nasr goşunlarynyň ýeňinden eşiten destini öz hüküm goşun çekip Samarkanda gelýär. Oğuzlar bir gece hücum kurap Ilik Han'ın goşunlaryny derbi-dagir etmegi başarýarlar. 1021-nji ýyllarda Karahan neslinden bolan Ali Tegin Buhara häkim bolup ülkesinin topraklaryny giňişletdiler. Şol wagtlarda Arslan Yabuğ'a bagly bolan oğuzlar Cendi terk edip Buhara sewitlerine aýrylaşýarlar. 1024-nji ýylda Yusuf bin Harun Kadir Han çynini alıp hükümdar bolýar. Ali Tegin ve Ahmet Kadir Han oňa garşy birleşýärler. Ahmet hem özüni Ulu Han yglan edýär. Şol sebäpli Kadir Han hem Mahmud gaznary bilen birleşip Mawerennahyr basyp alýar. Ali Tegin bolsa gaçyp halas bolmagy başarýar. Ali Tegin'in maşgalasy we aýaly we gyzlary gaznalylaryň eline geçýär. Mawerennahyr bolan maslahatda Kadir Han Selçuklaryň san taýdan adyk etýändigini we seweçden bir halkdygyny belläp geçip, olaryň gelecekde gaznaly döwlet üçin hop döretjekdigini hem de bu Oğuz taýpalarynyň Mawerennahyr sewitini uzaklaşdyrmalydygyny aýtýar. Bu geçirlerinde uçtuktan sonra Mahmud Gaznal Arslan Yabuğu'nu hile yolu bilen Samarkanda çağırıp tutsak edýär. 1025-nji ýylda Arslan Yabuğu ilki bilen Gaznada, sonra Hindistanda ýerleşýän Kalinjer galasynda tutsaklykda saklanýar we şol ýerde vefat bolýar. Tutsaklykda oturan döwründe hem inileri Çağrı ve Toğrul beýleri gizlin hawala uradyp, olar Mahmud Gaznal'a garşy görüşmäge çagyrýar. Arslan Yabuğu'nun ölümünden sonra maşgalanyň başyna Musa Yabuğ geçse de esas eýetçilik edýän Çağrı ve Toğrul beýler bolupdyr. Mundan sonra Selçuk maşgalasy üçin Mawerennahyr topraklarynda ýaşamak olar üçin mesele bolup durýardy. Çağrı bey we Toğrul bey has gowy bereket topraklaryny gözüne çykýarlar.
Toğrul Bey Qaragum çölüne tarap hareket edip, Çağır Bey bolsa 3000 kişilik atısı bilen Gaznalı elçiliğinde Horasana geçip, Anadolu topraklarına tarap yola düşerler. Ermeni ve Gürcü topraklarında bir qaytavul berilmeği neticesinde Çağır Bey iyidine Qaragum'a Toğrul Bey'in yadına dönüp gelýär. Arslan Yabğunun oğulları Kutalmış ve Resul Tegin kakasının baştanlığında Oğuz taypalarına baş olup bilmeýärler. 4000 öýlüden ibaret bolan Oğuz taypalary Arslan Yabğunun tutsak edilenden sonra Mahmud Kazanynyň ýadyna gidip Seljuk maşgalasyndan zulüm görendiklerini aýdyp, Horasandan özlerine toprak berilmegini haýyş edýärler. Eger muny kabul etseler, Gaznaly goşunlaryny güýçlendirjekdigini aýdýarlar. Mahmud Gaznaly Hindistany eden ýürüýüşinden dolanyp gelýärke, oňa Oğuz taýpalarynyň Nusay, Bavert we bir näçe şäherlerinde talançylykda çoluşlar edýänligi hakynda habar gelip goşýar. Hawary işden Sultan Mahmud Gaznaly Tuz häkim Arslan Jazibeýanyň hatynda Oğuzlaryň üstüne ýürüýüş etmegini emir berýär. Ýyla çekilen Oğuz taýpalarynyň köpüsi Hazar deňiziň gündogor taraplarynda ýerleşen Balkan daglary we Dihistana gaçmagy mejbur bolýarlar. 1030-njy ýylda Mahmud Gaznalyň aradan çykmagy sebäpli döwletiň içinde bir näçe gapmagyşlyklar ýyla çykyp başlaýar. Mahmudyň wesiýetine görä tagta onuň ogly Muhammed geçýär. Muhammediň agasy Mesut bolsa Nisliň sultanyny kabul etmeýär we oňa garşy baş göterýär. Mesut goşun toplap paýtagta tarap hareket etýär we Horasana ýerleşen Oğuz beýlerinden ýagmyry hem ýanyna alyp gidýär. Mesut häkimiýet ele geçirenden soň ýagmyryň haýyş boýunça beýleki Oğuz beýleri Gyzyl, Boga, Göktaşda goşuna hyzmat alýar. Sultan bu Oğuz beýleriniň baş tutanlygyna emirlerinden biri bolan Humar dağı ýolbaş edip belleýär. 1030-njy ýylda paýtagta Oğuzlaryň Sarax we Abwer şäherlerinde halkyny eden zulümler hakynda habar gelip goşýar. Sultan Mesut Oğuzlara garşy goşun ugrasa da göçebe Oğuzlary ýeňmek aňsady iş däldi. 1032-njy ýylda Emirdaş Ferraşy Rey şäherine häkimligine bellenilýär. Oğuz beýleriniň wezipeleri Rey şäherinde tertip düzgün ýola goýmak üçin häkime ýardam etmek bolup durýardy. Oğuzlaryň güýçlenmeginden gorkan Sultan Mesut biraz wagtdan soň Ýamur beg we olaryň ýaranlaryndan 50 adamyň öldürülmegini buýrýar. Bu ýagdaýyň esas sebäbi Sarax we Abwer şäherlerine talançylykly çoluş edýänler Ýamur begiň tiresinden bolandygydyr. 1032-njy ýylda Haredimşah Altyntaş we Garahany hükümdar Altekin'in arasında Dubisiye diýen ýerde bolan söwüşde Seljuklar Garahanlar tarapynda yer alýar. 1035-njy ýylda Altekin'in ölümünden soňra çağalary ýaş bolandygy sebäpli döwlet häkimiýeti goşun serkerdeleriniň eline geçýär. Bu serkerdeler Seljuk maşgalasy we onuň töwereginde jemlenen Oğuz türkmen taýpalaryny öz topraklarynda islemendirler. Seljuklar Buharada ýerleşen Nur diýen ýere gitmäge mejbur bolýarlar we Haredimşah Harunyň ýurduna göçýärler. Seljuklaryň kömegi bilen Horasany Gaznalylardan almak isleýän Altyndaşyň ogly Harun olary güler ýüzülen garşy alýar we bu ýerde galyp biljekdigini aýdýar. 1035-njy ýylyň aprelinde Haredimşah Harun Gaznaly weziriniň guran dildöwüşik netijesinde öldürilýär. Seljuklar bu ýerde galmagy hem dogry karar däldigini bilip Haredimni terk etýärler. Seljuk maşgalasy we meşhur we güýçlü bolanlygy üçin nirä hisselerde olary sygdyrmaýarlar. Soňra olar Horasana tarap ýola düşýärler. 1035-njy ýylyň maýynda Seljuklar 10 000 atly goşun bilen Qaragum çölüni aşyp Merw we Nusaya tarap ýola düşdiler. Seljuklar Oğuz türkmen taýpalaryndan bir näçesi goşulýar we goşunyň öňküsinden has hem güýçlenýär. Olaryň ýeketäk maksady özbaşdyk döwlet gurmak bolup durýardy. Seljuklaryň uly goşun çekip Gaznaly topraklaryna gelýändigini eşiten Sultan Mesudyň içine gorky girýär. Musa Ýaboy, Çağır we Toğrul beýleri Sultan Mesuda iweren hatynda halifeň mevlasy bolandyklaryny, sultana hyzmat etmek isleýändiklerini, şeýle de
Dihistan, Xarezm, Balkan dağları bilen Ceyhun deryası tarapyndan gelen hoplaryň öňüni aljakdygyny, Rak we Xarezm oğullarynyň bolsa bu topraklardan uzaklaşdyrmaldygyny, hem de munyň ýerine Musay we Fera velayatlarynyň özlerine berilmegini talap etdirler. Sultan Mesud bularyň hiç bir şertini kabul etmän, tersine Hacip Bey Dowud serkerdesiniň başdanlygynda 17.000 eskeri bilen Seljuklaryň üstüne iýberýär. 1035-nji ýylyň 29-njy iýunda bolan söwüşde Gaznaly goşun ýeňişi tedawar edilýär. Bu ýeňiş Seljuklaryň ruhuny hasam belende göterýär we döwlet gurmak arzulary hakykat bolup başlaýar. Gaznaly Sultan Mesud Seljuklardan ýeňilenden soň olaryň şertlerini kabul edip Dihistany Çagırbege, Musaýy Togrulbege, Feraweyi bolsa Musaýa buya bermäge mejbur bolýar. Musaýda bolan ýeňişden soňra Seljuklara çar tarapdan Oğuz taýpalary goşulyp gün-günden güýçlenýärdi.